Jurnalist. Odoktan kerekleşýän emeň bilen. Gelgön efire gün ýaýlymda bilim merkezi diýen bolýan şona aýdy bilen goý. Şo taýda ýetirleýän ýa. Ýewropa jümmüşinde ýaşap diskussiýadan gaçýan da ýa. Bir wagtlar döşüňiz hakkadyňyz jurnalistim ok. Ayın ha men saparıklıyım fa gelliysem gelen ok. Ayın ha men sevgini fa gelliysem gelen ok. Ayın ha men Murat Kurban fa gelliysem gelen ok dip. Benim sana vizif berýän sen gel bilen o. Diskussiýa geosiýasatda halkyň özü bersin. Gel gidişeli. Näme kedekleşýän o daşdan. Meni atlak geçipsiň ýene de o ne diýe Nurdan soran ana diýen zatlar gün watar tankitlapdyr. Putin näçe işleýär, Russiýa näçe işleýär, soran diýipsin. Men näme saňa şey diýenmi? Men näme saňa gün watar tankitlasaň Putin'i işleýän diýenmi? Men saňa iki tarapam tankitla diýen, sen jurnalist da diýen. Sen taýlamaýan manipulator. Sen iki tarapy tankit edip bilen o. Sen ünsörkör videolarında diňe gün watar. Ey gün watarynkin, gün wataryň halky, gün wataryň öz aktivistler görüşsin o. Sen eger jurnalist sırayan bolsaň, näme üçin bu tarapa degip bilen o? Onu aýdyp geçýän. Meniňe aýdyp bilmeýän zatlarym ma diýen. Sen şu taýda garaşsyz däliňi suwd edýän, özüňi bir Kanadaňa watandaşy, Çekiýa döwletinde de ýaşaýan ve senin hem aýdyp bilmeýän zatlaryň barmyş. Indi siz gözüňize getiriň adamlara o şu bir jurnalist Ýewropada ýaşaýar we Kanadaň watandaşy we özüçe erkin YouTube kanaly açyp aýdyp bilmeýän zatlarym ma diýen näme bolup biler watandaşlar. Sen näme ministrmi ya gorunmak ministrmi aýdyp bilmedi ýaly. Ha? Aýdyp bilmedi ýaly. Sen kim o? Kim sen? Sen tesen ol deňiň ortasyndaky çiýwiniň sesi ýaljak bolup gelýär gün watara Ýewropa. Sen tesen işdat. Düşdüň. Sen aýdyp bilmeýän zatlarym ma diýen bolup sen näme toň bir ýurdun bir ministrmi sen? Aýdyp bilme. Sen näme üçin aýdyp bilmeýän bilýän men saňa aýdýan jurnalistim ok. Çünki sen Russiýa götüň berip işleýän de şondan. Meniň aýdýanym sen özüňi tasdikleýän, insonky düşnükli wakalaryň, düşnüksiz kanunlary diýip çykaran videoňda. Daje ýene bir suwtnama sen 26-njy minutunda Navalny öllü dik gürleýän. Öldürlü diýbem. Öz ýaranlary diýen. Sen özüň öz pikiriň aýdanda bolyn öllü dik gürleýän. Şu jagaşça inçe yerler görebilýänmi watandaşlar? Navalny öllü diýe. Türmede. Navalny öllü mü watandaşlar? Ya da öldürülmü? İkisinin arasında yer bilen gök gal tapawut bar. Onu Türkmen siyasi opozisyon adamlaram türmede öllü diýip bolýar. Ýok, prezident öldürmedi, bir öldürmedi, özü öllü diýip bolýar. Özü öldürmüş olan, ya türmede öldürülmü? Vatandaşlar, şu şehirlerden şu adam meniň öňden bäri aýdyp gelýän Russiýanyň tarapyndan finansiýerwin ya alýanlygynyň suwtnamasy şu bolmasa näme üçin aýdyp bilmesin? Aýdyp bilmeýän zatlarym ma diýsin. Özüňe Kanadaň watandaşy bolup Çekiýada oturup YouTube açýan, bir ýerde işleýänmi? Aýlyk nirden alýan, girdejin nirden sen? Barını gittir Russiýadan, soran şu Nurdan sorangan ha. Men aýdyp bereýin saňa jogabymy. Men zatda demokrat, men şu Ýewropada ýaşap, men tek sığınma alamok, sığınma alma borçlu bolamda da men tek şu söz diýemok, sen diýen sözüňi. Bolmasa men diýmeli şonu. Meniň tek aýdyp bilmeýän zatlarym bar diýmeli. Çünki men näme de bolsa sığınma aljak bolýan bärden. Ýöne men şonu da şu gün wataram Ýewropasyny tankit edip bilýän. Men araňyzda iň garaşsyz adamdygymy görkezleýän zat o. Ýadyňa sal men saňa Dubaýda kamamjaň adamda diýipdim, sen Ýewropaň demokratmy diýip, men onu bugun bilemok, şo wagtlar diýýärdim saňa. Näme sen diýýärdiňa, men agzy bir bolaly, Allah Murat, hökmanmy şu wagt diýsem,
Ay öňüm agdy bir bol öllüp sesimi çıkarman Türkmen başyny diktator etdik de tankit etmeli biz söz azatlygyny häzirden öz aramyzda gurnamaly. Häzirden biz demokratlygy görkezmeli diýen bolup gurlaýarkan diýemde sen Ýewropaň demokratmy diýädim men sana. Demokratiýany gurjak diýip guranyň peýdasy näme eger sen daşa ýurda bar ölmejek bolsaň agdy birlik üçin bir azajyk öz araňdaky nemelerim görmezlikden gelmeli bolýar diýemde sen şey diýipdiň. Ya men şo wagtdan bilýän şu taýda demokratiýa barmy 100% demokratiýa däl alaýdyň ay demokratiýa diýip men şo wagtda aýtdym men sana. Şo wagtda aýtdym. Sen demokratiýa diýip gaýtam agdy birlik dağdan adam sen Allahym rahim. Demokratiýa diýip daşary ýurtdaky opozisiýon toporlaryň liderleriň arasyna pitne sokan adam sen. Sen her wagt ünsürip görseň dargatçak bolsaň demokratiýadan köpürek gepleýänsiň. Demokratiýany köpürek basýan. Aktivistler barada çykyş edende demokratiýany öňe sürýän her wagtda. Aktivistler dargatçak bolanda, biri-birini düşman etjek bolanda. Hani innemi özüň aýdyp oturýarsyň men geplerge aýdy bilmeýän zatlarym ma diýip. Ya. Maýana maňa da zatlar öwrütjek bolanmalyň. Indi bilýän ekene, ine şuny başyna gelenseň bilýän ekene diýip. Men öňem bilýän, näme üçin bilemok? Palestina Gaza urşunda 25.000 adam öldü. Näme şunu tutuş demokratik jemgyýetleriň, döwletleriň hemmesem synadan geçip bilen ok şu wagt. Hemmesem gaçdy. Şonça çağa öldü. Şu ýagan ýagyşyň, köçä ýagan ýagyşyň suwuny içýärler daja çağalar. Şunu dünýä görüp dur, şu sosial medialarda görünüp dur. Yo yere dökülen uwuny gumlaň arasyny çöplep kiýsesini doldurup dünýä görüp dur şunu. Haýsy döwlet görenok. Hemmesem adam hukuklardaky gyrýan döwletler hemmesem synadan geçip bilen ok şu wagt. Men zato aýdyp bilýän muny. Sen aýdyp bilmeýän ýa. Sen bu ýurtdan diýen gelmejegini bilen soň bu tarapa arkaýyn gepleýän. Bar git baram Russiýada oturup Russiýany tankitlejek bolup görani. Gapaň jaýrýalar göni. Bularyň beren demokratiýasyna ulun saňa bermeýän demokratiýasyna da götüň gysyp çyk gedersiň. Ina şunu ýaly bolýar adamlar. Neçe erkinlik, neçe azatlyk berdiňçe has köpüsleýärler we netijesinde de meniň aýdyp bilmeýän zatlarym ma. Sana şu Ýewropada aýdyp bolmaýan bolsa nirde aýdyp bolýar? Aýa çykarmalymy seni? Nirde aýdyp bilýän, nirde gürläp bilýän? Özüň Kanadaň watandaşy o. O Türkmenistanyň kama däl, Türkmenistanyň watandaşy bolsaň başga urunlay. Onu hä diýjek, aýdyp bilmeýän zatlarym ma diýsen. Kanadaň pasporty bar sen elinde o. Aýdyp bilmeýän zatyň näme bolup biler? Ondan sen kim? Bir ýurdun ministrmi sen? Näme sen? O deňiň ortasyna çywynyň sesi ýaljak bolup sesiň gelýär bugün watara Ýewropa sen görleýän zatlar. Aýdyp bilmeýän zatlarym ma diýer. Ýöňüm kimdir näýän bir ýurdun mina barony goranmak ministr diýip hasaplaýan möýdüň. Allahym rahim. Kimdir näýän ki sen kim takýa, sen kim dinleýärdi? Bir 5.000-10.000 sanyk Türkmen dinleýär bulaňym içinde goýun ýarak düşünjeli. Agam döwredýän minnetler agam diýip oturan bir 10 ýaşlarym sopyň wadyr daray. Ya. Senin tak sözüň analiz edilmeýän adamlar psikologiýada şeýle bir zat bar. Eger senin düşünjäň pes bolsa diýe özüňden ýokarrakda sen tawinlik geçirýän. Şol adamlar tenkä tawinlik geçirýär taýam. Düşünjeli pes adamlar. 70 tanyk men saýtym näme amma sen gel erkek bolsaň näme şu daşdan kedekleşen? Gel. Gönefirde senin geosiýasy düşünjäňi bir gönmöl gidişeli. Näçe çağırışlar etdik. Döjün kakan olup hiç gelip bilen ok diýedin. Geline men çağırýan seni. Gel bilmeýän. Söýünüp gel bilmeýärdi sen garşyňa. Iklimov gel bilmeýärdi. Murat Gurbanow gel bilmeýärdi. Sene men garşyma gel bilen ok. Sen namart. Sen bilýän maskara bolup it kowlanýar, kowul kitjäň bilýän. Ya. Ana şondan ibaret vatandaşlar. Bu da uğrağım oldu bağışlarsanız sağlıca olun.